Türkmen banklarynyň daşowzak şahamçalary ýurt raýatlarynyň daşary döwletlerde okaýan türkmen studentlerine Western Union pul geçirim hyzmatlary arkaly maliýe serişdesini iýermek düzgünlerini täze çäklendirme girizdiler. Adatlyk radiosynyň ýurt içine habarçysynyň tasdiklamagyna görä, bu çäklendirme laýyklykda her 2 aýda bir gezek iýermäge ruhsat berilýän maliýe serişdesiniň möçüri ýeni adaldyldy. 1 dekabrdan başlap Türkmen Türk paýdarlar we Türkmenbaşy täjirçilik banklarynyň daşowzaky idaralary enatalara dollaryň resmi kursu esasında her 2 aýda 100 Amerikan dollary möçürinde pul uratmaga ruhsat berip başlady. Bellesek ozalky düzgüne laýyklykda has takygy şu ýylyň başynda noýabryň ahirine çenli enatalar daşary ýurtlarda okaýan çağalaryna her 2 aýda 200 Amerikan dollary möçürinde pul iýerip bilýärdi. Onuň 192 dollary studentlere geçirilse 8 dollary bank hyzmatlary üçin saklanýardy. Geçen ýyl bolsa bu mukdar her aýda 200 Amerikan dollaryna barabardy. Täze çäklendirmäniň habarçymyzyň sözüne görä, banklaryň öz islegine görä amala aşyrylýandy ýa-da bu barada aşawatdan buýrugyň bardygy entek belli däl. Sebäbi banklar bu baradaky ýazmaçy buýrugy görkezmän, muny diňe dilden aýtmak bilen çäklenýärler. Adatlyk radiosu bu barada Türkmen Türk paýdarlar we Türkmenbaşy täjirçilik banklarynyň daşowzaky şahamçalary we aşawatdaky baş edaralary bilen habarlaşyp, häzirlikçe goşmaça maglumat alyp bilmedi. Daşary ýurtlarda okaýan türkmen studentler üçin Western Union arkaly iýermäge ruhsat berilýän maliýe serişdesiniň möçüriniň adaldylandygy barada Türkmen News neşri hem habar berdi. Neşir 3 dekabrda çap eden habarynda Aşawatda we Marda bu mukdaryň 2 hissa adaldylandygyny belläp, 1 dekabrdan başlap enatalaryň studentlere her aýda 200 dollar däldi 108 dollar iýerip biljekdigini aýtdy. Komissiýany göz öňünde tutanmyzda studentleriň eline düşýän mukdar 100 dollara barabar bolýar diýilip maglumatda bellenilýär. Adatlyk Western Union arkaly näme sebäpden daşowda her 2 aýda Aşawatda we Marda her aýda 100 dollar iýermäge ruhsat berilýändigini häzirlikçe anyklap bilmedi. Bu barada ýurdun merkez we beýleki banklarynyň hem kommentari alyp bolmady. Mundan başga Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, viza we valuta kartlaryndan her aýda naqdlaşdyryp bolýan maliýe serişdeleriniň möçürini hem wagtlaýyn çäklendirdi. Bu çäklendirme laýyklykda 2021-nji ýylyň ýanwaryna çenli daşary ýurtlardaky türkmen raýatlary viza we valuta kartlaryndan her aýda 90 dollar naqdlaşdyryp bilýärler. Öň bu mukdar değişiklikde 100 we 250 dollara barabardy. Türkmenistanda indi 4 ýyla golay wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ýurtda valutanyň resmi bahasy bilen onuň gara bazardaky narhynyň arasynda uly ary tapawut emele geldi. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň manada bolan resmi alyş çalyş bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygynda saklap gelýärkä, onuň gara bazardaky bahasy 8 esse ýokarlanyp 4 dekabrda 28 manat 60 teňe ýetdi. Häzirki wagtda enatalar daşary ýurtlarda okaýan çağalaryna dollaryň resmi kursunda diňe türkmen banklary ýa-da Western Union arkaly çäkli möçürde pul iýerip bilýärler. Ýöne türkmen häkimetleri ilatyň pul iýermek düzgünlerini hem iýdigderli çäklendirip gelýär.